Hormatly prezidentimizin Xitay Halk Respublikasyna saparynyň çäklerini Türkmen wekiliýetiniň agdalarynyň Xitayly kärdeşleri bilen iki taraplaryň duşuklar geçirildi. Olarda dürli ulgamlarda hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. Intellektual eýçilik meselesine aýratyn üns berildi. Taraplar bu orada tejribe alyp innovasiýalar we awtorçylyk hukugyny goramak boýunça hukuk binyadyny we mehanizmlary ösdürmek mümkinçiliklerini seretdiler. Bilim ulgamyny iki ýurdun wekilleri akademiki gatnaşyklary potolandyrmak şeýlede bililikdäki alym bilim tassamalarını durmuşa geçirmek uğurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Medeni hyzmatdaşlyk dialogyň esasy uğurlarynyň biri boldy. Şunda muzey işine aýratyn üns berildi. Taraplar medeni mirasy gorap saklamak hemde giňden wagt etmek, sergileri we iki halkyň arasynda dostlyk potolandyrmaga ýardam berýän beýleki medeni çäreler geçirmek babatda tejribe alşdylar. Şeýlede duşuklaryň dowamyny köpçülikleriň habar berişleri isteleri ulgamyny hyzmatdaşlyk etmegiň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Taraplar maglumat alşmak, bililikdäki media tassamalary durmuşa geçirmek we jurnalistleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklanma bildirdiler. Duşuklaryň netijeleri boýunça iki taraplaryň resminamalara gol çekildi. Şolon hatarına Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary instituty bilen Lançhow Üniversitetiniň arasyndaky özara düşünşme hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýat ministrligi bilen Xitay Halk Respublikasynyň milli intellektual eýçilik boýunça idarasynyň arasynda intellektual eýçilik babatda hyzmatdaşlyk barada özara düşünşme hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Beýik Saparmurat Türkmenmaşy adyny şekillendiriş sunugaty muzeyi bilen Xitaýyň milli muzeýiniň arasynda özara düşünşme hakynda ähtnama. Altynasır elektron gazetiniň redaksiýasy bilen Jenmin Jibawo neşriniň arasynda iki taraplaryň hyzmatdaşlyk barada özara düşünşme hakynda ähtnama bar.